Salam eziz watandaşlar, salam mähriban ýurtdaşlar. Ine şu gün biz siziň bilen ýene-de ekrana çykmagymyzyň esasy sebäpleriniň biri şu ýaňy-ýakynda Telegram kanalynda çykan Türkmenistan ýaşlarynyň Russiýanyň Saratowmy haýsy bir ýerin bir ýerinde ýokary okuw jaýlarynda okaýan türkmen studentleriniň kyn ýagdaýlary barada ýene siziň bilen gürrüň etmek üçin şu gün şu ýere ýygnandyk eziz watandaşlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Melike mugallym, Bahar hanym, Leýla hanym, ýaş gyz hemmäňiz hoş geldiňiz. Sebäbi ine şu günki etjek gürrüňimiziň sebäbi Türkmenistan ýaşlarynyň daşary ýurtlarda okamagynyň hem şolaryň okamagy üçin ähli mümkinçilikler döredilen döredilen diýip nemetip gepleýärler-de. Hemme zady gülala-güllük edip Türkmenistanyň ýaňky goşa dyrnak içindäki hökümedi şeý diýip gürleýärler. Türkmenistanda ähli zat gülala-güllük, ähli zat hemme zat ajaýyp işler dowam edip duran ýaly edip şeýdip gürleýärler. Emma biz şo wideony bize gelip gowşan şo wideo biziň habar kanalymyza goýberipdirler şo Russiýada okaýan türkmen ýaşlary şo wideony. Häzir ina şo wideonyň şu taýda gysgajyk bir nemesini görüp geçeliň, görnüşini. Ondan soň her kim öz pikirlerini aýdyp geçer. Sebäbi Türkmenistanda okamak üçin-ä bilim ýok asla Türkmenistanda. Bilim sistemasy asla düýbünden ýok. Sebäbi näme üçin Türkmenistanda okaýan ýaşlar hemişe-de çärelerde sürünip, şo çärelerde okuwlaryny geçmeli bolýarlar. Şoň üçin hem Türkmenistanda hiç hili bilimiň ýokdugy mesaňa görnüp dur. Şoň üçin türkmen ýaşlary daşary ýurda çykmaga mejbur bolýarlar. Ine adamlar, hemmäňiz tomaşa ediň, Türkmenistan prezidentiniň alyp barýan syýasatyna garşy gitýärler. Bize çukur ýagdaýda örän uly zaglujeniýa bildirýärler. Şu giden şu jarşy adam perewod alan oa giden adam perewod aldy nirde şolar. Daşary ýurtlarda bilim almaga mejbur bolýarlar. Emma şolar şo daşary ýurda çykyp okanda-da, ana şu ýaňky sereden wideomyzda gördük, türkmen ýaşlaryny şo ýerde Russiýanyň bir şäherinde okap ýören türkmen ýaşlaryny polisleri, Russiýanyň polisleri, hukuk goraýjylary gelip şo bir ýaş gyzy, türkmen gyzyny urup duran wideosyny gördük ynha ýaňy. O näme sebäpden urupdyr? Şo taýda bize gelen habarlara seretseň-ä, şolaryň dokumentleri dokumentlerini bermändigi üçin gozgalaň turzupdyrlar şo institutdamy, uniwersitetdemi. Şoňam sebäbi şol şo waka ýüze çykan üçin neme edipdir-da. Şo gozgalaň, şo uruş başlapdyr şo ýerde. Bahar hanym eliňizi galdyrdyňyz, sen size söz bereli, baş üstüne. O neme Aýjahan hanym hoş bolduk. Salam ýurtdaşlarym. O näme şu dokumendi näsaz bolan ýagdaýynda urmaly diýen bir zat barmy? Şol e, şolar ýaly bir egsiklik bolsa, bir jenaýatyny tapsa konsullyga habar berler-ä. Seniň ýurtdaşyň diýip. Daşary ýurtda Türkiýede-de şeýle-de, ýöne Russiýada hany konsullyk şo gyzy urupdyr, bir oglan ony elinden ara giripdir, ony bolsa elini tutup, o-da bir polisiýa däl, dört-bäş bolup basyp, ýykyp, şeýdip alyp barýarlar-da. Bu sekizinji martda 60 manat berýändir çagajyklara, gyz çagajyklara. Daşary ýurtda işläp, okap ýörenlere-de hiç hili gözegçiligi ýok. Men meniň bir ýurt ýurtdaşym, watanyň geljegi, ýaşlar okap ýör. Şoň üçin näme üçin şu prezidentiň bir eli şolaryň üstünde bolmaýar? Daşary işler ministri nirede? Olaryň näme üçin bir eli şo çagalary üstünde bolmaýar goramak üçin? Konsullyk nirede? Näme üçin konsullyk şo zatlary wideony Türkmenistana çenli, Türkiýä çenli gelip ýetdi, konsullygyň habary ýokmy? Konsullyk kimiň aşagynda ýatyr? Türkmenistanyň içinde bilim däl hiç zadam ýok. Hiç zat ýok. Diňe metjide gatna, azan okuldy, metjide gatna, namaz oka, sadece sabyr et, şükür et. E şeýdip gezip ýörler. Türkmenistan bular tä şu ýaş çagalary e, okap ýörenleri şo ýerde gyzyny urmaly, erkeginem bahana edip urşa gitmeli, urşa adam gerek. Şoň üçin edilýän zat. O maňkada neme Türkmenistan dördünji ýerde dur durýar diýip haň-haňlap maňkalýar. O ony görýär. Ýöne gitsin diýe maňa näme diýe-de. Türkmenistanyň halkynyň içinde bir 1 million halk galsa boldy oňa. Şu Türkmenistan Türkmenistan bolup durar ýaly. Osan arkaýyn bakmana-da bir neme ýok, işem gerek däl. Daşary ýurda gidibem işläp gelýärler, ýöne ady dursa boldy şo ýerde. Pylança halky bar şu ýeriniň diýip. Osan arkaýyn o Türkmenistanyň baýlygyny gorkunjyndan Russiýadan gorksa Russiýa bermeli, Talibandan gorksa Talibana bermeli, Türkiýe ýaranjaňlap Türkiýä bermeli, halkyny hiç goldamaly däl. Şon ýaly gorkak eginden basylyp näme mankurt o ejesini öldürýär-ä mankurt kellesine neme geýdirýär neme haýwanyň malyň garnyny geýdirýär ondan şo soňunda-da aýy ejeň ogurlady diýse günümi aýymy ejesini öldürýär-ä ine halky şu derejä getirdi. Indi şunça nemäň ene-atalary aýaklanmaly şo gyzyň urşa äkiden şo tutulan oglanlaryň ene-atasy aýaklanmaly meň çagam näme üçin şeýdýäň men okuwa goýberdim diýip tutmaly ýakasyndan ebşitläpjik. Türkmenistanyň içinde-de bilim barmy? Bilim bir öýüň bolsa şony satyp okuwa girzeýin çagamy diýseň şo puluň ýetmeýär şoňa. Türkmenistanyň içinde gyzlar okuwyny okajak bolup bir gijesi 50 dollar. Şony Owganystanyň oglanlary aýdyp otyr. Türkmenistanda diýip bir student gyzyň bahasy bir gije ullanýaň diýip isläniňi edip ullan 50 dollar diýip otyr. E, türkmen oglanlaram bar şony aýdyp oturan. Gutardy diýip Türkmenistan gutardy diýip. E, ýöne o ýaranjaňlar bar. Gül ýalyjak watanym bar, iş diýseň kän diýip agzyny sozýanlar bar. Hany olar bilmeýär şu zatlary. Şo şolar eşitsin şu gyzlaryň ýagdaýyny. Gidip habar alsa bolýar-a, gül ýalyjak, gül ýalyjak watany barmyşyn. Gyzlar näme üçin onda bir gijesi 50 dollara Owganystanly oglanlar keýp edýär. Türkmenistanda-da şon ýaly şony gören oglanlar namys edip aýdyp otyr. Ondan Russiýadaky näme üçin gorasyn ol? Ýa Russiýada arkaýyn Türkmenistandan çykdy, urşa äkidiber diýe göz ýumýar. Näçe oglan äkitdiň? 10 sanymy? E, Hudaýa şükür diýe. 10 sany oglan men kömek etdim ors kakama diýe. Ors diýse Russiýany ýamanlama diýip serilip ýatyrlar. Näme üçin ýamanlajak däl? Seň duşmanyň Türkiýä gelseň Türkiýede eýle, Russiýa gitseň Russiýada eýle. Hiç ýerde biziň ýaşlarymyzyň gadyr gymmaty ýok. Öleni ölüp ýatyr, iç organlaryny alyp çöpe atyp, mugsyr atylyp ýatyr. Hiç bir bu näme, näme üçin beýle boldy diýip Türkmenistanyň. Daşary işler ministri ýa-da biziň prezidentimiz bir baş galdyrdymy şeýdip? Biz indi aýaklanmamyz gerek. Nähili edip aýdyp düşündirjegimi bilemok bu halka bara. Goňşusynyň çagasy ölse, meňki ölmese boldy diýip, öýüne girip bukulyp gapyny ýapyp oturýar. Şoňa şaýat diýip meni çagyramasynlar, meň gözüm, men görünmäýin diýip bukulýarlar. Bu derejä geldik. E Köneürgençde Sultan neme Süleýman Tursunbaýewi öldürenlerinde Köneürgenjiň halky nirededi? Näme üçin Köneürgenjiň halky näçe, polisiýalaryň sany näçe? Näme üçin toplanypdyr şo ýerde polisiýany urup göterip zyňmadylar bir tarapa? Şo ölen wagtynda şo ýerde hemmesi bolup şo oglan öldi näme üçin bular ýaly edip öldürdiler ýatyp keselläp ýatyp ölmedi ýene bir zat bolup ölmedi diýip näme üçin halk aýaklanmady? Ine bu biziň halkymyzyň sümsükligi kümsükligi. Ine Russiýada-da şo gyzy näme edipdir urupdyr E bir gyz ýörüm ýazýara aşagyna bir aýal meňem çagalarym okap ýö götüni gysyp işläp geçse hiç zadam bolmazdy diýýär. Öý diýmede bir ýaranjaklyk ýalakalyk ýapyp şöhrat diýip gygyryberseň hiç zat bolmazmy diýen bolmazdy diýen ol. Şunuň ýaly haram heleýlerem bar. Meň çagam okýar Beýlekileňki näme bolsa şo bolsun diýen haramzada heleýler bar. Aýa oňa zenan diýmeýän heleýler şolar. Haramzadalar. Ine şolar sebäpli çagalar şu güne çýa. Oň puly kändir. Tapyndyr pul. Bir wagtam geroin satýanlar baýdy. Ýa importny maşynlar münýediler. A şoň ýaly ol ýene bir bokluk edýändir. Tramadol satýandyr, geroin satýandyr. Ýa-da biriniň ikinji heleýidir, şoň üçin çagasyny arkaýyn okudyp, meň çagalarym gül ýaly okap ýör diýip, çygyla-çygyla gepleýär. Diýjeklerim şundan ybarat şu wagtlykça. Sag bol Bahar hanym gaty dogry zatlary belläp geçdiň ynha. Şo Türkmenistanyň içinde asla bilim ýok diýdikdä. Bilimem ýok, bank sistemasam ýok. Şo okaýan ýurt daşynda okaýan ýaşlar pul hem transferini hem edip bilmeýär-da. Sebäbi bank sistemasy işlänok düýpden Türkmenistanda. Ne bankdan pul geçirip bilýär olar, ne Türkmenistanda okap bilýär. Türkmenistanda birnäçe institut bar. Emma şoňa okuwa girizjek bolsaň ýaňy aýtdyň-a, öýüňi satmaly. Öýüňi satsaň hem ýetenak o. Çuwal-çuwal pul arkaňa bolsa-da, şo şo institutlar seni kabul edenak. Hawa. Neme etmeli? Şu tutulan oglanlaryň ejeleri bardyr, ejesi bardyr, näçe oglan bolup. Dogry gitmeli Moskwa. Baryp konsullygyň ýakasyndan tutmaly. Türkmenistandaky Russiýa konsullygyň ýakasyndan tutmaly. Meň çagalarymy tap diýmeli. Näme üçin men urşa bir alkaş orus üçin men çaga çaga dogurmadym diýmeli. Ondan soňam immigrasiýa barmy? Bar, nirä barsaň, daşary işler ministriň üstüne barmaly. Meň çagam nirede diýmeli, tap diýmeli. Ol o ýere oýnaş tutmaga gidenak, keýp etmäge gidenak, okamaga gitdi çagajyklar. Işlemäge gidenem bolsa, tutmaly ýakasyndan. Meň çagamy tap diýmeli. Işlemäge hem gapdalyndan okap hem özleri pul gazanyp şo instituty okuwy bitirjek bolup dyrjaşýada o çagalar o ýaşlar. Sebäbi näme üçin Türkmenistanda yzyndan pul gelmeýä olaň. Geçirip bilmeýä ene atalary. Geçirse bir ýüz dollar geçirýendir onam gör näçe ýylda näçe gezek geçirip bilýendirler. Sebäbi şo problemasam bar hemme taraplaýyn problema. Hany daşary işler ministrligi, hany bilim ministri, hany konsullyk, Türkmenistanyň nirede türkmen halkynyň, türkmen ýaşlarynyň bir arkasynda dursaýdy şo ýerde. O oglan erkek ýaş oglanjyklara ana gabak goýupdyr diýip görkezip dur o wideoda. Polisler äkidip gabak goýan. Bir gün, on gün ýaly şo taýda aç saklaýarlar, ozan gorkuzyp urşa ugratmak üçin edýärler ony. Urşa ugratmaly. Bahana-da. Şoň üçin bahana gözläp edýärler ony. Ýogsam göni gelip sen okuw jaýyna. Türkmenistanyň içinde student student gyzlarymyzyň bir gijesi bahasy 50 dollar bolsa, daşary ýurda çykanymyzam urşa gitse, o bu, bu näme Türkmenistan başynda başyndaky oturan o iki sany goşa kelle, paň kelle näme işleýär o ýerde? Gümün çeksin de gitsin, gurujy mejlise tabşyrsyn Türkmenistany. Haramzadalar. Ýurdy ýykdy, halkam çökertdi, çüýretdi beýnisini halkyňam. Ýene-de, ýene-de Bahar hanym şo ýaşlar näme üçin Türkmenistanyň ýaňky goşa dyrnak içindäki hökümetine ýüz tutmandyrlar? Gön gelip bize biziň habar kanalymyza haýyşt edip ýüzlenipdirler-de, şu wideolary goýberen adamam şo şo studentleň ýagdaýyny gelip bize habar berip otyrlar. Biziň gurujy mejlis Türkmenistanda adam barmy? Başyndaky oturan adam barmy? Kim o? Gurbangulymy? Serdarmy? Gelip Erdogana iýip içgiňiz nähili diýeni. O bir garry, iýesiz bir goňşyň bolar, köçäňde biri bolar, gidersiň. Iýip içgiň nähili bir zatlar iýip içýemiň men ugradaýyn çagalardan diýer getirip berersiň. O şol ýaly gepläp dur-a. Omar-a ýanyna geldi, ýüzüni, elini çalarak uzatdy Erdogan, ýüzüne-de seredenak, beýdip ýüzüni beýle ýygryp geçip gitdi. O başyňdaky oturan şoň ýalak, o näme üçin, kim diýip ýüzüne nemetsin ony? Doňuz diýsin, doňuz olar, nememi? Kim ol, halkyň başy, biziň meň hormatly prezidentim diýip el ýagdaýyny aýtsynmy? Näme diýip aýtsyn onuň, hemmesine-de ýagdaý aýdar ýaly zat ýok, başyňyzda Türkmenistanyň başyny neme doňuz ferma bolupdyr o ýeri. Hawa, Bahar hanym şu ýerde Leýla hanymam elini galdyryp dur. Sag boluň Bahar hanym size. Baş üstüne Leýla hanym sizem aýdyp bilersiňiz. Salam kärdeşler. Salam ýurtdaşlar. Sag boluň Aýjahan abla men sözüňize çakyrganyňyz üçinem söz bergeniňiz üçinem. Bahar hanymyň aýtganyndanam dogrudanam bizeni ýurtumyzda ne okuw ba, ne bilim ba, ne bir başga zat ba. Diňe propaganda, diňe ýaňy basgynçylyk, zulum ba. Okuşa girgen ýerdedem ýaňy bir emellep okuşa girgenler ba. Türkiýede işläp ýürgen ata-enesi men biledi ogullarymdan işe nege okuşa girgizdi şuny 175 miň manat bilen dedimi şundyçy pul bilen dedi girgizdim dedi mundan bir 5 ýyl ewel çagasyny institutamy nere girgizipdi Aşgabatda lekin diňe çäre bilen geçirip durupdylar dedi kany bir ýerde çäräni görüp ýürgen çagalar nirden bilim alsyn nirden u ne bolup çyksyn bir tejribeli doktor ýa bir mugallym ýa bir başga zat bolup çyksyn hiç hili ne bolup çykyp bilmeýdi çäräni näsi bolady olar diňe professional çäreçi bolady. Maňa şunday dep düşünemän. Osunam ine hazir görgenimiz deýin ýaňy Russiýadagy gyzla gyzlaryny ýaňy urup nätip durgany üçin aýtgan gep bu ba ýaňy aýalyny götüni gysyp ýürsün, öz näsine ýürsün degenleri ba. Onam meniň çagalarym aýdym bolup ýürüpdi, ýenem bir zat degenleri ba, olaram bir ýalakala. Hondyçy adamlary indi no desek bolady. Adam emes-de hondyçylar. Halkyny düşünmeýdigon, ýurtuny düşünmeýdigon bir mahluk desek bolady. Eger seni çagalaryň şundy ne eken, onda ne üçin ýurtumyzda ýurtunda ne almaýdy, tälim almaýdy, bilim almaýdy? Ne üçin başga ýurta getädi? Ýürsün uýakda. Ýurtunda ýürsün-le götüni kysyp. Al görek bolsun çagalaryny bilimli boljakyny, ýenem bir zat boljakyny. Ine bizäni student men dep studentlikge çykyp gitýän, okuw, bilim alaman dep başga ýurtlara çykyp gitýän ýaş nelerimiz, çagalarymyzam sürülip zor bilen gün görüp ýürüpdi, zor bilen okuş okydylar. Bulara beriljek pulam ýok. Ýurtumyzdan ewelle berer edi. 100 dollarmy, 50 dollarmy aýyna şundi 50 dollara çüp taşawerdi. Ýadyňyzda bolsa. Başda 100 bolsa 50 dollara çürdüler. Indi ýylyna bir mertebe beredogum bolupdy. Ewel aýyna bir mertebe berer edi. Indi ýylyna bir beredogum bolupdy. 100 dollarmy şundy üçin studentlere. Ana bizäni baýlyklarymyz nirä gitdi? Nirä gitip ýatypdy ula? Haramkuludan artmaýatyrku. Bu haramkuluny tuhumyndan artmaýatyr. Bujetimizdegi 100 müň dollarmy, neçe müň dollarymyz bar eken, meni eşitişim boýunça, ularam ýegelle katnap bolupdy başga ýurtlara. Bilim mundan iş etjek bular. Bulany hiç duýduryp bolmady. Bulany kolundan iş etsek hem bize ýurtumyzy almalymyz. Niçelli adam ýüzlenip durupdy, niçelli halkymyz ýüzlenip durupdy. Berdimuhamedow boşat işini, e, git bir gümüňi çekip git bir başga ýurtlara dep durupdylar. Şunçalli gep aýtyp durupdylar bulany üstünden. Lekin bulany ýüzüden bülk etmedi eken. Bular wapşi adam emes eken. Menimçelli. Bulany ýüzü niçik bolup gitken degimi? Eşekni ýagyryndy, ýagyr bolup gitken eken menimçe. Ýagyr demek ne demek? Ee, eşekni bu boýnuna ýip baýlasaň, ýagy bundap kyrylyp kyrylyp galatdan kalynlaşyp galady şu boýny. Ana şunday bolup gitken eken bulany ýüzleri. Eger bulany ornuna başga adam bolganda Misal üçin Zelenskini alyk. Zelenski bolganda özüni özi asyp öldürer edi. Men şunday dep düşünemen. Bula ataly ogul, bu pişim bularda uyat kavat, bir har namus degen zat yok eken. Men şunday dep düşünemen. Bu bir ýerde oýnap durganlaram oruslar urup, uruşa kitip durupdyk çagalarymyzy. Bir ýerde Türkmenni Berdimuhany propagandasy bu. Ine, eger-de bula açyklaýyn uruşa ýüberse, onda bize ýene daňan halkymyz bagyryp çagyryp, nöçe sen uruşa ýüberesen dep muny eýipdar etemiz ahyr. Eýbini açamyz. Şunuň üçin bu ýaşyrynça ýüberip durupdy uruşa. Ýaşyrynça Putin kakasyna ýardam etip, an şundin e, bez dokument ýürgenlerini bamy, studentler bamy, an şulany ýüber dep, şundy etip durupdy bu. Özüň tutup, özüň ýüber dep. Bolmasa habarsyzmy oturypdy bu? Habarymy ýok bunu? Dym bolmanda bunu habary ýok bolsa, konsulny habary baku. Konsulny ne üçin goýup oturypdy öre? Halkyňa karamak üçin, halkyňy halyndan habar al, e, nowy näse bolsa, kemçiligi bolsa ýetir dep goýup oturgandyr. E, konsul etip başga ýurtlarda, dogrumy? Moskwada. Ha bu bolsa hiç kim ne etmedi? E, sorapam bilmedi, hiç kim ýeçere ses bere bilmedi. In şundy etip ýübersem dep, al özüň tutdan özüň ýüber dep Putin kakaga e, tabşyryk goýupdy bu agasyna. Bu mahlukla bizäni halkymyzy köp adam aýtady, asmanymyz tynç, ýene bir zatymyz tynç. E, Otursaňyzla bolmaý men demin diýdi. E, Şükür etip otursaň bolmaýmy? Ýa bir sabr etip otursaň bolmaýmy? A şöre geldik, şükür etdik, sabr etdik. Bizenem sabr kasamyz bar, dolup gitdi. A şükürümizem ýetdi, aşyp gitdi. Şükür etip şunça ýyl oturdyk. Ine bize misal üçin Türkiýe'ye gelmemize 8 ýyl boldy. 8 ýyldan bäri şükür etip ýaşadyk. Ee, ondan elde 50 ýyllap Türkmenistanda şükür etip ýaşadyk. Lekin şükür etkenimize bir zat bolmady. Allah'dan dilep ýaşadyk. Dilegenimiz bilen hem bolmady. Indi özüň bir hereket et dep durupdy bize Allah Taala. Hereket et dep ýol berip durupdy. Indi şu herekete hemme goşulmaly. Bize şu geplerimizi e, uruşa getip durgan bagalany, ogrynça ýerip durgan bagalany, studentlerine natalary eşitsin. Bizere goşulsyn şula. Like bassynlar, yorum ýazsynlar, dim bilimimiz, goşulyp bilimimiz degen ýagdaýda. An şuny haýyş etemen, horlanyp durgan hal, halkymyzdan, studentlerini ene atalaryna haýyş etemen. Ýüzleniňle bizere, bizere ýüzlengenini sebäbi bulanam. Ýurtumyzda ulany diňlejek ne ýok, e, arkadagy ýok. Indi o arkadag degeniňiz pytrat gitdi. Daş, daş ahyr o, dag degen. Pytrat gitdi o daş. Indi çägege aýlanyp batyr. Şundan habarlary bolgany üçin hem bizlere ýüzlenip durupdy bu halkymyz, student çagalarymyz. Gysgarak aýtyn, sebäbi wagtymyz ýetmedi. Sag boluň söz bergeniňiz üçin. Sag bol Leýla hanym. Sag boluň. Ýaşka beg size söz bereli baş üstüne. A sag boluň söz bereniňiz üçin. Çagyranyňyz üçin köp köp sag bolsun aýdýan Aýjahan abla. Hawa daşary ýurtda okamaly däl diýen ýeri ýok. Hökman suratda okamaly, ýöne sen bir döwlet bolýan bolsaň, bir hökümet bolýan bolsaň, daşary ýurtdaky okap ýören çagalara hökman suratda sen şert döretmeli. Näme üçin şert döretmeýärler? Nirä seredýär bu daşary işler ministri? Näme üçin Wester Ýunan işlänok? O çagalar o ýerde bir zatlar iýmeli, içmelidir-ä, ene-atasy pul ugratmalydyr-a. Bu ene-ata pul ugratjak bolmasaň görgüli o çagalara. O çagalar näme etsin soňra? Mejbur şolar ýalak ýagdaýa, şolar ýalak güne düşýärler. Ýa döwlet tarapyndan hiç hili bir döredilmedik şertler üçin. A ýurduň içinde ne okuw bar, ne ylym bar, ne bilim bar. Bir topar pul berip okuwa girýäň. Mugallymy mugallym däl bolup ýetişýär. Doktorçylyk okaýarlar, gassap bolup ýetişýär. Iň ýönekeý bärki bir iň bir aňsat operasiýa diýýär, körçeg, şony edibilenoklar diýýär. Bu nähili beýle bolýar bi? Kim seretmeli bu zatlary, kim düzetmeli muny? Gitsin başymyzdan ýok bolup. Täze Türkmenistan şoň üçin guruldy diýýäs biz. Ylymly, bilimli ýaşlar ýetişsin. Spesialistleri o zat edip çagyrdyp näme täze-täze okuwlar açyp şeýdip ýaşlary ýetişdirmeli. Zatlaryň hemmesine daşary işler ministri Reşit Meredow günäkär. Türkmenistan gurulanda kellesini ýalaňaçlap jogap berer bu eden işleri üçin. Şu wagt çykdy şuny aýdaýyn diýdim birazajyk gysgaçyk tutan ýene söz alaryn. Sag boluň. Bolýa sag boluň sag boluň. Dogry ine ýaşlar biziň geljegimiz da ýaşlar näme Türkmenistany täze Türkmenistan gurulandan soňam olar ilerik alyp gitjek ýaşlar şolar. Şo ýurt daşyna çykyp okanlar sag bolsunlar okanlar emma şolara näme üçin kömek edilmeýär? Ýaňky Western Union diýdiň dana Western Union asla işlänok. Sebäbi Türkmenistanda bank sistemasy düýpden ýok. Bank sistemasy asla ýok. O elektron görnüşi, o zatlar hakda asla geplemäne hiç mümkinçilik ýokda aýtmaga-da diliň baranak o zatlary. Utanç ho, utanç. Şu 21-nji asyrda şu bank sistemasy işlänak bu ýurtda, onda-da şu Türkmenistan ýaly baý bir ýurtda diýseň, bula gaty utanç beriji. Watandaşlar, utanyň. Melike mugallym hoş geldiňiz, size söz bereli. Baş üstüne. Hoş buldum, zeýrenme Aýjahan hanym zeýrenme, bank işlemese nebit gaz turbasy işläp dur, Putiniň jübüsine akyp dur, biziň ýaşlarymyzy okatmajak bolsa näme alýaka onda şo soragam berip göreli. Biz oňa iň gymmatly baýlygymyzy berip otyrys, mugtja halkam öldürip otyr, gyryp otyr, jahyl goýup. Näme bäbenegine basyp alýan näme türkmen şon ýaly edip alyp otyrka ganymyza çenli emrip otyrka biziň studentler okadybilmeýämi? Bu okamak ýurt daşyna okuwa gitmeli dogry okamaly bilim nirde bolsa şo taýyk gidip almaly bilimiň hiç bir nemesi zyýany ýokdur iki üç okuw okýap ýörenlerem maýna Türkiýede görýäs ýöne näme üçin Russiýa gidip okamaly Ýa işlejek bolsaň näme üçin Russiýa gitmeli? Näme üçin Russiýa wizasam arzan geliň diýip çagyryp duran şirketler açypdyrlar Türkmenistanyň içinde. Ine geliň Russiýa gitýän bolsaňyz ýeňillikler bar. Näme üçin şo ýeňillikleri ýörite Russiýa üçin etýärler? Sebäbi Russiýaň indi esgeri galmady. O biziňki ýaly lapuh jahyl sesini çykarman oturan mal türkmeni süräýmese ýa-da ine Demirgazyk Koreýa berýär gerek däl iladym maňa ölse ölsün diýip. Biz indi şoňa meňzedik. Soňam ine şu Sapar agaň bir sözi bardyr näme jelladyna aşyk millet biz. Aýdym edip aýdaýmaly bolduk. Biz jelladymyza aşyk. Orsda gowy bilim berýä. Ors gowy, ors biziň arkamyzda durýa. Aý Putin ýene näme? Seň arkaňda durýan bolsa poha seň milletiňi urýa. Hä? Zenan maşgala el galdyrmalymy şo derejede ösen ýurt bolýan bolsa Welikaýa Rossiýa. Biziň halkymyzy her türli edip genosidiň her türli görnüşini kullanyp ýörler. Ine türkçe soýkyrym bolýar dämi biziň soýumyz neslimiz gyrlyp otyr. Urşa goýberýänlerem bilen ýaşlar ine nesil önderäýjek ýaşlar. Arak bile zäherlendirilip öldürilýänem men şuny şeýle diýip düşünýän şoň üçinem şony ýaly aýtýan zäherlenip ölenokda ýörite zäherläp öldürdiler. Olaram kileň ýaşlarymyz. Soň kimden önmeli o nesil. Ine şundan düşünibermeli şo halky milleti gyryp otyr türkmen diýen millet galmaýar how. Bu millet hakyky hem jahyl hem gerçekden bir degradasiýa edilen millet bular hiç zatdan neme düşüniňä how ýurduňyza bir gidip barýar çagajyklaryňyz näme üçin ýurt daşynda ölýär meň çagam ýa näme üçin bu beýle bolýar näme üçin urulýar hany hak hukuk döwlet ýokmy diýip bir ideýän ene ata-da ýoga bizde. Indi şuny her gepleşiklerimizde aýtýas, biz özümizem ene-ata bolamyzsoň, janygyp, janymyz ýanansoň aýtýas. Bir Putinden gorkar bular, Putine ýalakalyk ederler, Arkadagym diýerler. Arkadagyň çagalary näme üçin gidenok, ölenok uruşlarda? Näme üçin bilim almak üçin janyndan janyny pida etmeli, taýak iýmeli birinden, urmaly, urulmaly ýa urşa ugradylmaly? Tä sesimizi çykarman oturanymyzdan şol. Goňşyň öýi ýanan bolsa, şo uçgundan saňa-da syçraýandyr. Şoňa düşünenoklar. Gerek däl şo orsuň bilimi soňam. Orsýetde näme? Şu Orsýediň guran bilim sistemasy bizde Türkmenistanda işläp ýörenok. Orsam şo taýda ýörite okuw ýerleri näme üçin kän? Ýörite açyldy, Orta Aziýaň halky baryp şo taýda okasyn. Ýene jahyldan bir jahyl emele getirýärler. Ine Ýaşka kärdeşimiz ýaňy gowy belläp geçdi. Saglyk ugrundan okanlar, medisina ugrundan okanlar gassap bolup ýetişýärler. Bir iňňede öldürip goýberýärler. Ýa bir nädogry derman berýärler. Tä jahyl özlerem bilenok. Hemem üstesine olara tabşyrylan neme barda. Halky gyrmaly. Bolsa bolsun, bolsa bäş, bolmasa 25 atyp goýberýär şu derman iç diýip. Ýa mollumlary bilim berip oturan mollum barmy? Bir çagalarymyzyň azajyk gözýetimi giňän ýa bir bilgili şu zat şeýle diýip çözüp oturan çagalarymyz barmy? Ýok. Häzirki çagalardanam sorasaň Hudaýa şükür. Ana, berilýän jogap şu. Okap geldim, bäşlik aldym, üçlük aldym. Şunda-da 60 manat berdi. Allahu ekber şoň bilen gitýär. Institudy, uniwersiteti gutaranlar ýaşlarymyz karýerlerde wagon düşürip ýörler. Gum ýükläp, sement düşürip. Iş tapylýarmy? Buň okuwy bergi bilen. Ine şu sada halkyň içinden, bir garyp halkyň içinden çagamy, oglumy, gyzymy okadaýyn diýip okuwa ugratsyn-da biri, şoň ömür boýy bergiden gözi çykmaýar. Okatmak üçin bir ýerde işlemeli, hökman ýurduny, öýüni taşlar, men oglum okatjak diýip ýa Türkiýä, ýa Russiýa gider, işlär. Olam pul dälmi? Onsoň okuwyny gutaryp gelerem welin, olam maňlaýyna urşa gitmese, gutaryp geler Russiýada bolsa. Bolmasa-da urşa pidaýa berer. Al, janym gurban saňa arkadagym diýişli ýalak Putina. Onsoň gelensoňam şol diplom geçerli, geçersiz saýylýan bir nemeleri bar olaň. Pul gazanmak üçin. Muň hiç çalyşma izni ýaly bir zat oňartýarlar. Şu ugurdan sen işläp bilýäň, bileňok diýip. Oň üçin bermeli bir topar rüşwet, para bermeli. O, o diplomy haçan kullanmaly, haçan a, şol hünäri oň ýadynda, okanlary ýadyndan çykyp gitýär. Ol oglanyň ýa gyzyň. Döwletiň, ýurduň içinde bir haksyzlyk. Ýurt daşyna çykýaňam welin sen şu çykan döwletiňdäki bir hak-hukuklaryň işleýşini görýäň dälim. Senem isleýäň-dä meňem döwletim maňa şeýle bir eýe çyksyn, saýyp çyksyn, meni gorasyn. Bulaň sözi geçerli, biziňki näme üçin geçer, geçenok sözümiz. Biz barýas şo taýda müň kişi hamala o taýda bir toý berilýän ýaly ilçihanaň öňüne barsaňam oçur bilen durmaly, olaň onsoň näme how diýşip olaň näzli nemelerini diňlemeli. Sen halka bagyrmak üçin geldiňmi? Bir toparam nemäň konsul işgärleri diýip ine aýlyk alyp ýatyrlar. Halkyň ugruna seretýän adam barmy? Ýok. Reşit Meredowyň balyk başyndan porsýa diýer-ä. Biziň başymyz gowy däl. Reşit Meredowam nemesini tarapyny tutamok weli, baş gowy däl. Şo başy aýyrmaly, durşuna düýbi teýkary bilen aýyrmaly. Bu ne ho türkmeniň düşüp ýören güni. Bizi pasportlarymyzy bermän, işiň düşüp barsa saňa bir el ýaly dil hat gerek bolsa Türkmenistana indi biri ugratmaly eken. Şo dil hat üçin meni on gezek gatnatdylar diýýär. Henizem alybilenok. Bu nähilek siz näme iş etmäne geldiňiz? Halkyň näçe oýalap bilseler şu taýda tutular, ýakalanar, öler gider, şoňa ert getirip otyrlar, gowy düşünseň. Russiýanyňam ilçihanasy şon ýaly, türkmen ilçihanasynyň bar ýeri hemme ýerdem şon ýaly problema. Türkmeniň bar ýerem şon ýaly. Onsoň biz näme üçin oňa Arkadagym biziň näme näme diýip ony öwüp arşa çykarýas. Bizi halky, bizi halky idemeýän, halkyň bolmasa sen döwlet dälsiň. Halkyňy idemeýän bolsaň sen terror toparsyň gerçekdenem. Döwlet ýok bizde. Terroram öz keýpine seretýär. Näme üçin şolardan biri ölenok dary? Arakdan zäherlenip ölýär türkmen, urşa gidip ölýär türkmen, öýkeni çüýräp ölýär, bagry gutaryp, böwregi bitip ölýär türkmen. Hemme zady halka çekdirmedim bular. Bir sizem janlanyň içiňize ýer dyrmap oturmaly däldir-ä. Türkmenem iki gezek dünýä gelenok, bir gezek gelýär, bir gezek. Bäş günlügem ömür bar. Şonam üçe düşürdiler. Şon ýaly düşüniň, kileň ýaşlar ýurduň içinde ýarawsyz. Otuz, 31, 32 ýaşynda öýkeni biten, bagry gutaran, ýenesi çüýrän. Siziň o diplomyňyz okap geläýeňizde-de derdiňize ýaramýar. Russiýada alan bilimiňiz Türkmenistandaky bilen desse-deň. Tamam gidipdirem diýeli şol okamana bir höwes edipdir gidipdir. Şo taýda şony urup gyryp dokumentasiýa işine konsul seretýä. Poha seretýämi Reşit Meredow? Hany konsul işgärleri? Bulary näçe gezek her aýdaňda-da bulara bildirýän zady ýok. Halka seretýän hiç hili döwlet, hiç hili sistema ýok Türkmenistanyň içinde. Ine şoň üçinem täze Türkmenistany gurmasak halk gutarýar. Ýaş neslimiz-ä wapşe hol däliräp aýdym aýdyp ýören edip goýdular, jahyllygyňam aňry başyna ýetirdiler. Şulary aýdaýyn soň ýene söz alaýaryn. Dogry sag boluň Melike mugallym. Gaty dogry zatlary belläp geçdiňiz ine. Şu Türkmenistan diýlen bir döwletiň özi ýokda, şo sistema ýok. Hemmesi çüýrük bir ýaňky fundamenti ýok diýer-ä Sapar aga. Fundamentsiz gurulan bir döwlet diýese goşa durnak içinde. Külüň üstünde oturan bir jenaýatkär bir topar barda. Şo toparam şo jenaýatkär topar külüň üstünde oturansoň şo hemişe tozap dur. Türkmenistanyň içi haýsy ýerinden alsaň al eliňe gelip dur ana şo bank sistemasy işlemeýän ýurt nirede bar. Şo çagalar ýurt daşynda okaýan çagalar näme üçin Russiýany saýlap alypdyrlarda diýeli. Şo Russiýada okamak üçin şo uniwersitetmi institutmy şo ujypsyzja bahadyr şolar. Şony özleri hem gapdalyndan işläp hem şoň puluny ödäp biljek da tölegini. Şoň üçin şu taýyny köpräk saýlap alýar. Ýogsam Russiýada-da bilim ýok. Russiýada ana hukuk goraýjylarynyň edýän nemeleri, metodlary, ulanýan metodlary edil şo Türkmenistandaky Owadandepe bar-a biziň Sednaýamyz. Şo ýerdäki ýaly metodlary ulanyp, eýýäm sen gelip studenti urmaga näme haky bar ýogsam. Şo metodlary ulanýarlar-da. Gizlije, gizlije ine şu Owadandepä sokup, şo orslara öldürdip şeýdip otyrlar ana Türkmenistanyň şo guşa dyrnak içindäki hökümedi. Bunam bilmeýärmika diýip otyda. Şo Orsýetde-de edil şon ýaly. Näçe çagalar okajak diýip gapdalyndan işlejek gurluşykda işlänler ölüp gitdi köp çagalar. Ýa gapdalyndan kireý edeýin bir maşynjagaz bilen arenda biriniň maşynyny alyp şonda kireý edip şeýdip okuw pulumy töläýin diýip ölüp gidenlerem az däl Türkmenistanyň. ýaşlarynyň okajak diýip ine ýurt daşynda şo Orsýetde okajak diýip bize gelip duran o habarlaram bize geldi. Onam telegram kanalda-da Halkyň sesi kanalynda-da goýuldy. Bahar hanym baş üstüne saňa-da söz bereli. Şu Owadandepä Owadandepä adam türmä salandan soň şu orsuň özüniň esgerleriniň elinde diýe şular bara. Şoň üçinem öl şu adamy öldürsem soňy näme bolar? Men öldürmäýin, munuň jezasy ýyllarça otursa jezasyny çekiý diýen zat ýok diýe. Şony orsuň özüne degişli esgerler urýar, OMON bolup gelip şolar urýarlar diýe-de, içinde türkmenem bar diýip. La Owadandepä giren girip çykanlar aýdýa Owadandepe orsuň elinde diýe. Biz garaşsyzlyk näme üçin orsuň elinde Owadandepe bolmaly? Biz garaşsyzlyk dämi? Nä orsuň näme işi bar biziň türmelerimizde? Näme üçin bir türkmen, özbek, Türkmenistanyň watandaşy, ýurtdaşy türmä girýär, Owadandepä äkidilýär, ony näme üçin orslar urýar? Urmaly öldürmeli şon ýaly agyr jezalary berýän orslar birem keýp edýdýä üstünden diýeda şoň nemesi bolup ine namaz okyýanlar bolsa doňuz soýup şo ýerde mangal ýapyşyp keýp edip oňam içege garynlaryny şo namaz okyýaňyz diýip şolaň üstüne dökýdýä alyň alyň namaz okaň diýemişin. Ine bu bu hiç biz hiç bir orsuň elinden çykmadykmy Gurbanguly Berdimuhamedow Serdar Berdimuhamedow goşa kelle ikiňize diýen han siz garaşsyzlyk asuda asman altyn asyrly asmandyňyz asmanly bir Türkmenistanyň prezidentidiňiz E erkiňiz ýetmedimi şu zatlara? Ine Orsýetde şo gyz taýak iýipdir, urlupdyr, oglanlar elinden aljak bolupdyr, şony ara giripdir. Ine o oglanlaram tutup äkidip basýarlar, soňam ýa içinde ýatýar beton jaýda kesel bolýar, ýa-da mejbur ýagdaýda türm neme urşa gidýär şolar, aç goýýar özlerem. Şo tutulan oglanlara hiç zat bermeýärmişin. Ýöne bir gap çörek bilen Bir bardak suw bolany diýe. Ozan öldüm öldüm bolýaň diýe bizar bolýaň diýe-de. Hiç bolmasa uruşda gezeýin garnym doýsun diýip gidýeler diýe-de. Hany Moskwadaky konsullyk. Sen näme jogap berýäň? Şu gyzy näme üçin uruldy? Şu gyz näme üçin itildi, kakyldy? Hökmän uranda bir aýagynyň aşagyny alyp üstüne depeläp bir el-aýagyny döwmek däldir-ä. Şoňa bir şapba dursa-da siz şondan habaryňyz bolmaly, arkasynda durmaly. Nirdesiňiz? Moskwadaky, Russiýaň, Russiýadaky Türkmenistandan giden ýalýagysy konsullyk. Şol oglanlary tutup äkitdi şu wagtda. Hany sen baryp habar aldyňmy meň Türkmenistanyň nemeli ýurtdaşy näme üçin muňa degýäňiz, nirede bi, bu okamaga geldi, hiý bir arkasynda durýamysyňyz? Daşary ýurda okamaga giden, işlemäge gidenleriň bir hal ýagdaýyndan habar alýamysyňyz? Konsullyk siz jogap beriň bize. Owadan depedäki türme uranda şol ýaly polisiýa orsuňky diýeda orsuň näme işi bar Türkmenistanyň içinde. Birem migrantlara degmek gadagandyr. Näme üçin okamaga gidýär neme Russiýa olara degmek gadagandyr. Bir nemesi bolsa, günäsi bolsa elinden tutarsyň, şuny ýaly günä etdi diýersiň, jezasyny deport edersiň. Urmak, soňuna urşa gitmek diýen zat näme zat? Gyz çaga el galdyrmak diýen zat näme zat? Öňki orsuň gelen metody bu. Türkmenistanda-da ine şeýdip terbiýelemedimi? Ýuwaş-ýuwaşdan, igne bilen guýy gazan ýaly, ilmek-ilmek diýerler-ä türkler. Ilmek-ilmek nemede işlediler. Öňinçi orslar. Halky biri-birine düşürdiler. Mysal Türkmenistan içinde erkeklerimiz aýalyny urmana başlady. Soň-soň Nyýazow gelenden soň köçede gyz çagany urmanam çykardylar. Gyz oglan köçede sene mene aýtşy, saňa näme, maňa näme diýse, erkek oglanyň güýji ýetýär şo gyzy urýar köçede. Ine muny çykardylar. Ruslar ýüzümize bakyp çurka diýip duran wagtynda urubilmediler. Russiýa ruslar bir zat diýse näme diýse bolýar. Hemme zadynda şeýle. Indi bu Russiýa gitdiler çagalar, ýa o ýeriň tölegi arzanmyşyn bu ýerden okuwa girme, Türkiýä gelenden, Amerika o ýerlere gidenden Russiýa gitseň tölegi arzan bolýamyşyn. O senem okuwa girmek aňsat diýýär. Men okuwa gitjek diýenlerden, gidenlerden soradym-da, näme üçin Russiýany seçdiň, o ýerde uruş bolup dur, näme işiňiz bar diýse, o ýeriniň diýdi tölegi aňsat, golaý diýdi. Arzan diýdi. Okuma, okuwa girmek aňsat diýdi, şoň üçin diýip şeý diýdi. Hasam çet raýonlarynda, oblastlarynda okuwa, institut, uniwersitet şoňa okuwa gitseň, hasam arzanmyşyn o ýerde. Ine şeý diýdiler. Şoň üçin gidýärler. Sebäbi Türkmenistanyň içinde bir instituta, tehnikuma, uçilişä okuwa girjek bolsaňam dünýäň puly. Ve birem bilim ýok o ýerde. Ýöne pul bilen gutaryp gelip otyr ýaňky ýaşka ýaşka begiň aýdyşy ýaly doktor gelse gassap bolýar. Mugallym gelse çopanam bolubilmeýär. Mugallymyň okadan okuwçysyndan çopançylygam bilim çykmaýar. Çopan bolsa goýunyny haram öldürer. Şol ýaly. Şoň üçin Russiýa gaçýarlar. Russiýada-da ine beýle günleri görýärler. A gitdiler Russiýa, konsullyk şoň arkasynda durmaly dälmi? Türkiýede-de şeýle, konsullyga habar etseň telefonyny öçürip goýýar. Telefondan ýadyrgaýarlar. Ine Russiýada-da otyr biri garnyny sallap, doňuza meňzäp, iýip-içip diňe halkyň halkyň pulundan şoňa aýlyk berilýär. Näçe ýüz dollarlap pul alýar. E ýene-de gelip şo halkyň arkasynda durubilen-ä. Açyk-açyk wideoda görkezip dur, konsullyk. Russiýadaky konsullyk, doňuz. Açyk-açyk görkezilip dur şo ýerde gyz çagany bir polisiýa gelip urany türkmen oglanlary arasyna giripdir. Watandaşyny, ýurtdaşyny, gyzjagazy goramak islände olary tuta basa dört-bäş sany polisiýa bolup ony tutup basyp äkidip barýarlar. Urubam ýörler şo aralygynda. Zaten olar bizde bar hä. Neme biziň hakykat ganhorumyz Russiýadyr. Ata-baba, ata-baba duşmanymyz, ata duşmanymyz, biziň gan duşmanymyz, baş duşmanymyz Russiýadyr. Ine häzirem aryny alyp otyr. Şo konsullyk sizden hasap sorarys biz. Soraýasam häzirem. Ýöne şo çagalaryňam ene-atasy aýaklanmaly, baryp Raşid Meredow, daşary işler ministri, tutuň ýakasyndan. Osan bu migrant migrasiýaňam başlygy bardyr. Tutuň ýakasyndan. Çagaňyzyň öýle ejir çekmesinden hasap soraň. Gorkmaň hiçem toplanyň gidiň. Ýeke ýeke gitseňizem gidiň. Siz çagaňyz üçin çagam üçin men gorkýan çagam üçin ses çykarmaýan diýeňdami? Ine geldi saňa çagaň üçin çykar sesi. Düýnki güni Melike hanym aýtdyda Ýeter artyk diýip eliňi bir ýumrugyňy urarsyň-a ýere. Şo wagt, şu wagt diýip. Ine şo nämä gelip durus biz. Ýeter artyk biziň çagalarymyzy näme bilimsiz, jahyl etdiň. Indi menden, menden sor diýip beýdip bu ýakaňy bir silkip çykmaly wagt ine şu wagt. Aýaklanmaly, hiç zatdanam gorkmaly däl. Konsullygyň tutmaly ýakasyndan, Raşid Meredowyň o neme goturyň. Tutuň ýakasyndan. O Gurbanguly bilen Berdimuhamedow bilen-ä olarda itde san bar, olarda sanam ýok. Olar iýende bir agzyndan çörek iýýär, şoňa-da şükür ediň sizem. Birden çörek bir ýandan iýilýärmika diýip aşagyndan sokubermesin. Geplände gep-de gepi agzyndan gaçyp ýatyr. Gurbangulyň hoň-hoň-hoň-hoň edip agzyndan gepi gaçyp ýatyr. Gep iki iki sözüň başyny çatybilenak. Ýene-de ony bar-a owadan prezident-de näme hormatly arkadag. Owadan niresi owadan oň çekirtgäň ýa owadan bolanda ýüzüne aş guýup içjekmi? Seň watanyň elden gidip barýa. Watany çüýretdiler, bilimsiz, jahyl etdiler halky. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym. Hakykat bular. Melike mugallym size söz bereli baş üstüne. Şu zady aýdasym gelýär-de. Türkmen Beýik Watançylyk urşy diýip bir uruş bardy. Bolup geçdi. 41 45-de. Russiýa biziň watanymyzmydy türkmenler şo taýda türkmen özbek ýeke türkmen däl Orta Aziýaň hemmesi gitdi. Şo wagt Latwiýa, Litwa, Çehiýa hemmesi bardy. Soýuzda 15 respublika hemmesi gitdi. Şo taýda biziň ata-babalarymyz öldi uruşda. Indem Ukraina bilen söweş açdy danym. Ýene-de türkmenleri kullanýar. Biziň watanymyzmy şo? Men halka ýüzlenesim gelýär. Özüňizi şeýdip kullandyrmaň. Siziň watanyňyz däl. Russiýa orsuň ýeri. Her götüni bersin özi gorasyn ýerinde bir problema bar bolsa özi çözsün. Biziň öz mesele meselelerimiz, problemalarymyz, derdimiz kän biziň çözjek bolsak. Näme üçin Türkmenistan üçin şu haksyzlyklar, adalatsyzlyklar, şu edýän, çekýän ezýetleriňizi dile getirmäne bir agyz söz aýtmana Arkadagdan çekinýäňiz dänim. Orsuň baryp urşunda odun oduna özüňiz atýaňyz. Hä? Onda geliňde öz Türkmenistanyňyzy düzeldiň. Geliňde öz ýurduňyz ata-babaňyzyň göbek ganyňyzyň daman ýeri öz ýurduňyz ölme ölseňizem ýatmaly topragyňyz Näme üçin gidip bir ors üçin özem bir haksyz adalatsyz söweşi urşjak bolsaňyz ýa Ukrainanyň tarapyna geçiň dänim söweşip. Iliň tersine akymyň tersine akyp ýörsüňiz. Biziň türkmeniň köpüsi gitdi Orsýet 41 45-de adam ynsanlarymyz kän şo taýda ölüm boldy dilemem şu wagt neme gaharym geldi. Biram altyn kümüşlerimiz, atlarymyz, biziň ähli baýlyklarymyz orsa uruş, uruş bahanasy bilen gitdi. Indi ýene-de Ukraina söweşine-de her hili hile ýollar gurup, gel okuwa, gel iş bar diýip çagyryp-çagyryp, o urmagam urmak üçin urlanok, şony e, neme çykarjak bolýar. Şo taýda e, bahana Onsoň ol oglanam ine tutup äkitdiler-ä gyzyň tarapyny tutup watandaşynyň gorap dawa eden oglanam alyp gitdiler ine bahana sen ine urşa jenjele goha garyşdyň diýerdenim urşdan çykarar şoň gözüni şo taýda açar. Ine konsulyňam görmeýänleriniň sebäbi şol. Görmez olar onýan zatlary. Asla bir ýekeje borjuny şolaň ýerine ýetirenine göremzok welin, bunam etmezler. Aýal bolsun, erkek bolsun, biziň watandaşymyza ezýet etmäne hakyňyz ýok. Biram näme üçin tarapyny tutmaýaňyz hakyky? Sizem türkmen halkyň içinden çykansyňyza sizi Arkadag ýa Putin bilen bile ýatyp dogran däldir-ä ejeňiz. Siz türkmen-ä. Näme üçin öz halkyňyzy goramaýaňyz zanim gaýta sesiňizi çykarman telefonlaryny açman idemän ýörsüňiz. Gelip bir orsuň polisi ýa orsuň bir pohly balagyna siýip ýören alkaş ors meň türkmenim urmalymy? Näme üçin şu soragy soraňyzok? Näme üçin idäňizok halkyňyzy? Şulary aýdaýyn diýdim. Biziň halkymyz ýöne kullanyp ýörler. O 41 45-de näçe nemeler gitdi. Ýaş ine gar şu wagta indi şolaň ady nemesem tutulýan däldir welin, şo wagtam şo kileň ýaşlary alyp gitdiler uruşlara, indi häzirem şon ýaly içki bahana bilen, her hili bahana bilen gyryp, gyrylyp ýörsüňiz, şoňa düşüniň diýjek bolýan-da halka. Sizi her hilek bahana bilen, sähel saý-sebäp bilen öldürip ýörler, şoňa düşüniň. Ors siziň iki dogup bir galanyňyzmy? Hany siz musurman-a, Haja giden bolup, haja gidenden eline götüne çenli ogşan bolup ýörsüňiz, ýüzüňize sylyp. Putin näme siziň nämäňiz o, musulmanmy? Hany musulman kapyry gowy görmeli däl-ä. Näme üçin kapyryň arkasynda durýaňyz, kapyr üçin ölüm etýäňiz özüňizi? Gitmäň şolaň işinem etmäň. Okuwynam okamaň. Gepinem çekmäň. Gidiňde konsuly depiň şo taýdakylar baryňda. Konsul işgärlerini depiň ýakasyndan süýräp çykaryňda. Anonsoň goýbersin sizi urşa. Bolýa sag bol. Sag bol Melike mugallym. Gaty dogry zatlary belläp geçdiňiz watandaşlar. Ine şu ýerde şo. Türkmenistanda ýene-de şol sistemanyň ýoklugy-da. Türkmenistanda şo bilim ministri, daşary işler ministri, Türkmenistanyň nirede bolsa bolsun ilçihanalary, Russiýada ýerleşen baş ilçihanasy näme üçin şu zatlary görenak? Urşa gidip oturan migrantlaryny görenak. Urşa ugradylyp oturylan migrantlaryndanam hiç habar alanak. Näçesi ölüp gitdi o ýerde. Şo ölüp giden çagajyklar ana okap ýören çagalar ölüp gitdi. Hiç biriniň ady sody ide ideldimi şolaryň adyny soduny soluny idedimi, aýtdymy ýa-da hasabat berdimi? Ýok, bu zatlara entek jogap berer bu. Bahar hanym baş üstüne. Gysgarak tutsaňyz. Şo Russiýa zamanynda Owganystana esger ugrady, ugradýardylar-da. Şu Türkmenistan, Özbegistan şolar ugradýandyr. Musulman döwlet, neme, musulmansyňyz siz diýip oýnap Russiýadan gidýän däldir neme, Rus, Rus, Russiýa, orslar öz esgerini ugradýan däldir. Şu Türkmenistandan, Özbegistandan ugradýardylar hemişe. Aý bir şonça oglan ölüp geldiler. Ýöne irden gapyny açsaň jynaza bar bolup durdy. Ine Rus Russiýa şeýdi, özünde özi Germaniýa bilen savaşdy, ýene-de biziň halkymyz şo ýerde öldüler. E meň babamam neme Ukrainada galdy ölüsi. Ine söweşdiler neme bilen Germaniýa Gitler bilen. Ondan soň geldi geldi-de Russiýa şeý näme Owganystana esger alýar. Nemede sary bolsa ors diýip ýaman görýärler diýip, garaýagyz diýip türkmenleri ugratdylar. Türkmen, özbek. Biz bar ya Russiýanyň bir ullanýan milleti bolduk-da. Ullanýan milleti bolduk. Indem urşy alyp bilenak bitarap döwlet. Hä şu okuwa diýip gidýär, o ýerdäkiler alýar. Barany neme pişik bolar-a, neme syçanyň hinine bakyp oturar, syçan çyksa kapar. Edil şo bolduk biz. Syçan bolduk, olaram pişik boldular. Ýöne studentlerem sähel bahana bolsa itelekleşse-de, tutup äkidip otyrlar naruşeniýä, o ýerde naruşeniýe etdiň diýen bolup, äkidip otyrlar oglanlary. Soňam urşa gidip goýberip otyr. Biz bir ullanylýan millet bolduk. Russiýa bizi nähili edip oýnasa oýnap otyr-da. Islese urşa goýberýär. Russiýa zamanynda Owganystana, Eýrana satylan esgerler boldy. Russiýa zamanynda indi Türkmenistan bilen Özbe Russiýa bölündi, aýry çykdy diýdiler-ä nemeler. Ine şonda soňky şu pokoleniýadan soňky gulluk edip ýörenlerden indi gullugyny gutaryp gaýtjak wagtynda satylýan oglanlar boldy. Meň bir goňşym bar, biri ýetik boldy-da, şonda şony aýtdylar, Eýrana Eýrana satylan bolmaly diýip. Sebäbi bir oglany Eýrana satjak bolup duran wagtynda Eýrandan bir adam gelipdir, şo gepleşip, hemme zady anyklaşyp, indi satjak bolup duran wagtynda şol oglanyň agasy baryp alyp gaýtdy şony gullukdan. Gelende gürrüň berdi şony, Tagty raýondan gelende gürrüň berdi şony. Eýranly diýdi, sellesini neme sakgalyny sallap diýdi, sellesini tegeläp diýdi, satyny satyp otyrlar diýip şeý diýdi. Onam şu başyndaky prezident men diýip oturanlary bilýär şony. Ha şo wagtynda kimdi Türkmenistanyň birinji sekretary diýilýdi o wagtynda. Şoň habary bar ýöne Russiýa diýse sesini çykaryp bilmeýär. Maňa degme halk näme bolsa şo bolsun. Ondan soň ýanyp öldi, wertolýotda ýanyp öldi, öýle boldy, beýle boldy. Ýalandan ne gör nämäň jesedini berdiler. Ýanyk-ýanyk jeset berse, itiň jesedini berenine tanajak bolup durlarmy? Bir topar süňkleri goýsa. Ýa ony bir analiz etjek bizde doktor barmy? Bular ine Türkiýede ölýändirler, bomba patlap, kellesi bir ýana, eli bir ýana gidenleri birikdirip, birikdirip, analiz edip kimligini çykarýandyrlar şoň. Bizde Türkmenistanda barmy şo zatlar? Russiýa elinden, elinden gelenini edip otyr. Eliňdäki baýlygyňy alyp otyrlar, Türkmenistany owadan depede adamlaryňy iň gowy akylly şu Türkmenistany ýokary galdyrarjak adam diýenleriňi öldürdip otyr o ýere çykaryp. Russiýa gidýän studentleriň o ýerde işe gidenler indi ol urşa gitjegine söz ýok. Ýakalanyr gidýär. Kimlik berende-de eline neme farşiwi, sahte ýasama kimlik berýärler. Bahanalap tutýar äkidýär. Şon ýaly bolup otyrys. Halk indi gözi açylyp bir aýaklanmaly wagt geldi. Geldi. Biziň soň soň noktamyza gelip dur şu wagt. Onki müçämize güýjümiz ýetenak. Öýüňdäki gyzyň okuwa dik gitse şo ýerde zorlajakmy, näme etjekmi, birine satyljakmy, şoňa güýjümiz ýetenak. Başla. Şoňa güýjümiz ýetenak. Biz onki müçämize güýjümiz ýetenak şu wagt. Bolnisa barsaň senden soramayaremde organlaryňy alyp alyp başga birine goýýa. Sen şoňa dur diýibilýäňmi? Narkozyň aşagynda ýatyrsyň. Ýa-da bir eliňi kesip alyp taşlap taşlap diýerler. Dur diýip bilýäňmi? Özümize özümiz erkimiz ýetenak indi bir aýagymyza dyzymyzyň üstüne galmaly wagt gelendir-ä. Ölen öli bolsagam direlmeli indi. Äý olar bir öli-deý diýip elini silkeleýärler-ä, şu öli bolduk biz. Ruhy ölen, sümsük, ezik bir millet bolduk. Türki türkleriň gözünde şo biz. Rahat gazyny eline gazy gelýär türkmeniň diýdi siz biziň elimiziň aşagynda gezýäňiz soň Türkiýäň eliniň aşagynda bolýaňyz. Goruma altyny alýar, Türkiýe gorýar sizi. Ine şeýdip otyrlar. Ýüzüňe gözläp durup aýdýar, näme edibilýäň? Tä başyňda suw kädi otyr. Başyňda doňuz otyr. Hajy oturan ak doňuz otyr. Biz özümiz günäkär şoňa. Halk agzy birleşip aýaga galmasa, biz mundan beterini göreris. Mundan beteri. Ýok bolup gideris. Aňyrdan bar bir geli sandyraklap durarys häli. Ors gelse ýerde ýykylyp ýatyp aýagyny ogşap durarys. Bu gidiş o gidip oturyşymyz bolsa. Nemede Russiýada awariýa bolup öldüler, maşyn kakyp öldüler. Hany biriniň enesinden atasyndan ses çykýamy? Çykýan däldir ses. Demini çykarman otyrlar. Ýa çagaňdan süýji näme zat bar ýa? Özüň ölübilersiň, özüňi maşyn kakybiler, ýöne çagaňy gorarsyň sen. Şu derejä geldik biz. Goramaly çagalary goramaly. Biziň Türkmenistanyň içindäki çagalar milletine garamazdan ol biziň Türkmenistanyň gelejegi. Okuwly bolsun, bilimli bolsun, oň üçin Türkmenistany gazanmaly. O Russiýa okuw goýberip, o ýerdenem gelenden soň bir topar pul berip işe girizip, ondan soňam sesiňi çykarman gezýärler. Eý bir zat diýip gepleme, meň ýanymda gepleme, meni işden kowamasyn. Bir topar pul berip girdim, onça ýylam okadym, meň azabym bar. Diýip gorkup gelýär. Şo derejä ýetdik. Haçan biz bir arkaýyn, arkaýyn gepläbileris? Arkaýyn. Haçan? Haçana gorkup ýaşajaksyňyz? Aýaga galmaly indi, ýurdumyzy almaly. Beýdip sümsünşip, ýakaňyzdan öz deriňiziň porsysyny ysgaşyp oturmaly däl. Beýle bir bigaýrat bolmaly däl. Osaňam bar-a. Aýjy hanym, şu halkda gorky diýen zat ýok, ýalan gepleýärler. Bigaýratlyk bar. Gor nemelik bar, bigaýrat, namyssyz. Namysyny satanlar bar. Bigaýratlyk bar, gorky diýen zat ýok. Goňşusy bilen urşanda bir-birini urmaga güýji ýetýär-ä. Näme üçin polisiýadan, MHM-den gorkýarlar? Sen köçäňe bir on sany meheme, meheme gelen ýagdaýynda sen bir köçede näçe sany alam, adam bolup ýaşaýaň? Hemmesi toplandyp, aýagyň alsa aşagyna alyp bir depsinler, haýsy gelsin depasynlar, toplanyp öňüne çyksalar, olar gulluk aýdyp durýar öňünde. Aşgabatda-da şeýtmeli. Mary, Lebap, Balkan hemmesinde-de şeýtmeli, ýola gelerler, şeýdip watanyňy gazanybilersiň. O aňyrkysy biriniň öýüne polisiýa gelse bu ýakasyndan içinden deriniň porsysyny ysgap demini çykarman oturýar demigip. Ondan soň ine biziň Russiýada çagalar urşa gider. Gyz çagalarymyz arkaýyn polisiýa urubiler. Halk bolup aýaga galmaly. Halk, halk. O ýerde o aglap oturan peýdasy ýok. Hiç. Gurbanguly siziň arkaňyzda durmaýar. Raşid Meredowyň tutuň ýakasyndan. Hakyňyzy soraman talap ediň. Ä, talap etmäni öwreniň. Gorkusyzlygy bigaýrat bolmaň. Gaýratly boluň. Watanymyzy gazanmaly. Şu dört-bäş sany aýal bolup Raşid Meredowyň ýakasyndan tutsun, nädersiň şu Russiýa barýa, ýöräbem gider şol adam gorkusyndan. O Serdar Berdimuhamedowyň-a bir şapatlyk haly bar. Bir şapat ursaň oturyp el-aýagyny kakyp wee diýip aglaýan adama. Ýüzünde aglamak gelşip dur oňa. Aglamaga taýýar bolup dur-da. Waý eje diýip aglamaga taýar bolup dur şo. Halk aýaga galsa, o goşa kelle o ýerde durmaýar, ýegenleri bilen bile gaçyp gidýär. Bir gezek Gurbanguly öldi diýip bir habar çykanda öljekmişin diýende, agyr keselläpdir böwreginden. Şonda ýegenleri daşary ýurda gaçyp gitmäge aeroporta barypdyrlar-a. Onam o Akja Nurberdiýewam kim ol geçirme geçirtmändir o ýerden. Şoň üçin şo aýaly işden aldylar. Bulaň barysy gorkak. Halk bir aýaklansa, olar girmäge deşik gözleýär. O çykan deşigem dar bolýar bulara. Halk aýaklanmaly. Biz özümiz aýaklanmaly, watanymyzy gazanmaly. Ýogsa bir gün Russiýa geler, bir gün Türkiýe geler, ondan soň gezeris şeýdip. Halk aýaklanmaly. Watanymyzy gazanmaly. Gorkakly, gorkaklykdan däl, bigaýratlykdan çykmaly. Gorkýan diýen ýalan gepi bize aýtma. Gorkaklyk ýok, bigaýratlyk bar. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym. Ine dogry belläp geçdiň şu ors bizi ullanyp otyr diýdiňdä hemme taraplaýyn ullanyp otyr. Näme üçin diýseň biziň nebtimiz, gazymyz, benzinimiz hemme zadymyz orsa akyp dur. Munam biz bilemizak. Buň hasabynam biz soramyzak. Ýene-de ana Orsýetde okaýan çagalarymyzam şo ýurduň daşynda-da, içinde-de gowy gün ýok şolara-da. Ýurduň içinde Owadandepä salyp urup öldürýärler, ýurduň daşynda okamaga çykan ýaşlary urup öldürjek bolup ýörler ýa-da ölüp gidenleri haýsy, bularyň haýsy biriniň hasabatyny aýtsaň aýdyp oturmaly. Bize gelen maglumatlary ýa-da bize gelen wideolary aýtsaň sanardan köp. Ýöne Türkmenistanyň nirede bolsa bolsun ilçihanalary muňa gaty jogap bererler entek. Türkiýedakylar Türkiýedena näçe adamlar ölüp gidip otyr. Şu ilçihana näme borçly, nämä borçly şolar? Şo türkmeniň watandaşyň bir ýurduň daşyna gezelenje çykanam bolsa sen şoňa jogap bermeli. Ola häli o taýda okap ýör eken ýa-da migrant hökmünde işçi migrant hökmünde gezip ýör. Oňa hökman jogap bermeli olar. Ýörite bir bir hepdelik bolsun, on günlük bolsun seň watandaşyň ýurduň daşyna ýa-da Russiýa çykypdyr. Sen şo ýerde näme işläp otyň? Seň borjuň ol. Sen borjuňy doly ýerine ýetirip bileňaga. Ilçihanalar. Muňa entek kän jogap bererler. Bu student ýaşlara-da jogap bererler bularyň görüp ýören, çekip ýören azaplaryna entek olar jogap bererler. Şunuň bilen watandaşlar şu ýerde jemlesekmi? Hemmäňize sag bolsun aýdýas. Şunuň ýaly wideolary bize goýbermegiňizi, ýene-de biziň bilen ýakyn aragatnaşykda bolmagyňyzy şu gepleşigimiziň soňunda size ýene-de bir gezek ýatladyp geçýäs watandaşlar. Şu gepleşigimizem paýlaşmagyňyzy, watandaşlaryň hemmesine ýeter ýaly laýk basmagyňyzy, abuna bolmagyňyzy ýene-de bir gezek şu ýerden size ýatladýas watandaşlar. Sebäbi Türkmenistan diýen bir neme kartadan ýitip gitjek. Şoň üçin hökman aýaklaş aýaklanmaly. Halk bolup aýaga galmaly. Hakyňy hukugyňy sorap bilmeli. Sorap bilmäni öwrenmeli. Bir zady analiz etmäni öwrenmeli da. Hakyňy soramaly. Hany şo Raşid Meredowa gitsinler şo studentleriň ene-atalary Daşary işler ministrligine gitsin, Russiýanyň şo taýdaky ilçihanasyna gitsin. Gapylaryny depip-depip açmaly. Ol seň sebäbi hakyň, hukugyň ol. Sen hakyňy, hukugyňy soramaga konstitusiýada ýazylan. Borçly sen. Sen hakyňy soramasaň, onda sen ýaňky Bahar hanymyň aýdyşy ýaly bigaýrat bolup ýetişýäňiz. Bigaýratlyk bolýar ortada. Ýene orta şo bigaýratlyk gelýär. Şoň üçin watandaşlar hakyňyzy, hukugyňyzy soramany öwrenmeli. Şu günki şu gepleşigimizi bize ýetiren watandaşlara-da sagbolsun aýdýas. Watandaşlar Melike mugallym, Ýaşka beg, Bahar hanym, Leýla hanym hemmäňize-de sagbolsun aýdýas şu gowy pikirleriňizi şu halkymyza ýetireniňiz üçin, paýlaşanyňyz üçin, şu ýere gelip şu zatlary analiz edip ine şo wideolary görüp analiz edip halkymyza ýetireniňiz üçin ýene bir gezek size sagbolsun aýdýas. Hoş sag boluň watandaşlar. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk.